Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministrlığı'nın ýanyna ýanyň howpsuzlygy müdürlüğiniň täze binalar toplumynyň açylış dabrasy aýdym faýly çykyşlarla başlandy. Davaratmyjlar aýdym faýly çykyşlary joşguny taslaryny goşduryp, ýurdumyzyň şöhratly taryhyny we häzirki döwrüni dawranýardylar. Munyň özi ösüşleriň benetliklerine tarap, bede wadynyň önemli gadam urýan ýurdumyzyň häzirki durmuşyny görkezýär. Ýerine ýetirilen aýdymdyr sahalarda hemde tanslarda berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne hormat prezidentimiz arkadary Gahrman Ferdanymyzyň parasatly başçylygyna şeýlede türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň saýasyna amala aşyrýan her türlü işler, ýetilýän beren sepetler, galanylan üstünlükler 2025-nji halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly şeýlede watan gorugçylarynyň wasfy belentden ýetirli. Dawarada çykyş edenler adam hakdaky aladanyň ähli zatdan ileri tutulýany şu noktalardan bütün adamlar dehmetli şeýle binanyň gurulyp bolmagy berilýäni üçin hormatly prezidentimiz arkadary Gahrman Ferdanymda hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Şeýlede watan gorugçylarynyň bökdünşi gulluk etmekleri, ýagdawy zähmet çekmekleri üçin ähli şertler döredip berýän ýurdumyzyň belet serkerde başlyna hemde Gahrman Arkadamyda alkyş sözlerini aýtdylar. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne harby hemde hukuk goragy idaralarynyň işgäranyň gulluk iş, ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmagy, Gahrman Arkadamyň hemde ýurdumyzyň belet serkerde başlynyň alyp barýan döwlet syýasatynyň oňuň durmuşa geçilmegidir. Türkmenistanyň Içeri İşler Ministrlığınyň işiniň iň jogapkärçilikli talaplarynyň biri de ministrligiň döwlet ýanyň howpsuzlygy gullugynyň işini kämilleşdirmek boýunça durmuşa geçirilýän çäherlerden başlanýar. Şunda İçeri İşler Ministrlığınyň ýanyňky ýanyň howpsuzlygy müdürlüğiniň täze binalar toplumynyň gurulyp bolmagy bermegem ministrligiň maddi enjamlaryň binýadynyň berkidilmegine münasip goşanp bolup durýar. Bu bolsa ýürekleri bu ýysançdan pür watan gorugçylaryna dünýä öňürlerine laýyk gelýän ulgamda işlemäge mümkinçilik we uly hyjywdyr diýär. Soňra mehmanlar ýanyň howpsuzlygy müdürlüğiniň täze idara binasynyň amatlyklaryny tanyşyp başladylar. Girilgede hormatly mehmanlary harwyrly wasly körpeze çağılar bu ýysançly goşgy tetirlerine garşy aldylar. Yergilerine bellek geçtik. Ýanyň howpsuzlygy müdürlügi tarapyndan ýetginjekleriň arasynda ýaş ýanyň sünnijiler atly ýanyň amaly sport boýunça bäsleşikler ýygydyl geçirilýär. Bu bolsa ýaşlaryň ýanyň howpsuzlygy bilen baglanşykly düşünjelerini artdyryp, islenlik howpsuzlygy ýagdaýlardan başaryp çykmaklaryna uly tergi berýär. Davaratmyjlar ýanyň howpsuzlygy müdürlüğiniň idara binasynyň merkezi ýanyň ara gatnaşyk video gözegçilik nokadynyň iş şertlerinden tanışdylar. Bu ýerde ýaş günärmen dünýäniň ösen tehnologiýaleri bilen ejamlaşdyrylan otogyň işleýişi barada gurrun berdi. Baş binanyň merkezi ýanyň ara gatnaşyk video gözegçilik nokadyna gurnulan enjamlaryň ählisem ýokary amatlyklar bilen hemde sany ulgam arkaly işlemek bilen aýratyn tapatlanýar. Uçalmansız uçan enjamlar arkaly video gözegçilik amala aşyrmak, ýürütilýän awtologlaryň kömegi bilen emeli kamera bilen baglanyp, ýanyň dörep biläjek ýerleri hasap alyp, olaryň öňüne almak mümkindir. Ýanyň howpsuzlygy müdürlüğiniň idara binasynyň merkezi ýanyň ara gatnaşyk video gözegçilik nokadynyň ötse bilen sany ulgam bilen utgoşlukda diňe bar TV çäkleri elesem ýaşaýyş jaýlary beýleki ähmetli disgalarym gün ara gatnaşykda gözegçilikde saklanýar. Gözegçiligiň sany ulgamyň ötse bilen ýoly goýulmagy, bolup biläjek ýangyn we beýleki hadisalaryň destini öňüne almakda aýratyn ähmeti eder. Şeýlede müdürlüğiniň idara binasyna Gahrman Arkadamyň hemde arkadaly Gahrman Ferdanymyň jowhar paýhasynyň syzylyp çykan kitaplary bilen bedelen galkynç otogy durly maslahatlar geçirmek üçin niýetlenen mejlisler otogy gözüne tutulupdyr. Davaratmyjlar ýanyň howpsuzlygy müdürlüğiniň idara binasynyň beýleki otoglary bilen tanışyp, olarda döredilen mümkinçiliklerle içkin gadaklanırlar.
Soňra dawratlyşan mehmanlar ýordamynyň beren serkirde başlygynyň taýsy tagallarlary bilen bina bolan ýangyn howpsuzlygy müdürlігiniň edara binasynyň sewitde diňi taý bolmadyk ýangyn syna Amerikada bardylar. Amerikanyň hünärmenleri dawratlyşan mehmanlary bu ýerde döredilen iş şertleri bilen taşdyrdylar. Bu ýetide döwra programma üçinçiligi bilen işleýän enjamlar ornaşdyrylan ýangyn syna Amerikada ýangyn dörände köp sany gurulşyk önümleriň ýanyş derejesini kesitleýän hali, elektrik we beýleki önümleriň ýanyna garşy durujylygyny lewit önümleriň durly görnüşdäki pes we ýokary eseri köpürjükleriň mukdaryny durly ölçegdäki ýanyny suw geçirjilerini durly ışıklandırıcılaryň kömegi bilen içeride hem de daşarda ses derecelerini ölçeyen, ütgeyen tüsse ve hova çalışan ulgamları, dokma önümlerin tüsse hem de hova çalışık ulgamını, yıllık inzamların ölçeyen şeýlede beýleki gurulşyk inzamların yanğına çydanmyllygyny anaklamak üçin ýürüti inzamlar ýerleşdirilen. Bu inzamlar ýeňillikle dolandyryp bolýan we awtomatlaşdyrylan ulgamlary esasynda işleýänligi bilen tapatlanýar. Bulardan başga da ýanyň howpsuzlygy müdürliginiň täze idara binasynda gulluk iş maksatly ähli amatlykları gözüne tutulupdyr. Olardan Sina meýdançasyny, ýerasty suw howuzlaryny, Sina beketlerini, Çenlik beketini, ýanyna garşy we suwarma howdany bastırmaly avtodrolgolary bellemek bolar. Şunun ýarla daşda görek awdanaşdyrylyp, agaç nakalarynyň durly görnüşler oturdylyp, ýaşyl zoýluklar döredildi. Bu bolsa täze idara binasynyň töwereginiň ekologiýa taýdan arasda bolmagyny, howasynyň temiz bolmagyny getirýär. Ýanyň howpsuzlygy müdürliginiň täze binalar toplumynyň gurulşynyň dogry bedew hojalyk jymy tarapyndan ýerine ýetirilýänligi aýratyn belärliklidir. Bilşimde ýaly hormatly prezidentimiz arkadaly Gahrman Serdanymyň başlanmagyna içeri işler idaralarynyň maddi injamlaryny binýady hasa kämilleşdirilýär. Şol sana ýanyň howpsuzlygy gullugy üçin dünýäniň gullarına laýyk kelýän, tiz hereket edýän ýürütülişleriň bir näçe kysymly alman soňky gazananlaryna daýanýan täze ýanyň synerji ýürüti awtouloglary ýerden alınıp berilýär. Bu awtouloglar dörep biläjek ýangynlary tiz wagtda söndürmekde ular tykmaşlyklary eder. Şunda Gahrman arkadamyň hem de arkadaly Gahrman Serdanymyň adam hakyny edýän aladalarynyň iş ýüzünde amal edilýänini görmek bolýar. Soňra hormat prezidentimiň ýanyň howpsuzlygy müdürligine sowgat beren awtouloglarynyň aşarlary dawarly goşurly. Ýanyň howpsuzlygy müdürliginiň işgärleri hormat prezidentimiň adyndan sowgadyny hoşallyk bilen kabul etdiler we arkadaly Gahrman Serdanymyňda alkyş sözlerini aýtdylar.